Salam dostum. Biz online konkursa başlar. Netip bolsak Mukaddes Orada ayında kimde kim sponsor olacak olsa şu nomerlere, şu akkauntta yazıp bilerler. Kokmanlı suratda qatnasın подписчикlarını soğuk verip degendiren sponsorlarıma da подписчик ver. Kimde kim sponsor bolsa, imuniş konkursa sponsor bolsa, öz istoriyamda onların suratını ya da 15 minutlik 15 sekundluk videosunu öz istoriyamda reklam edip verir. Şol bakan içinde bakan 2000 manat gönümel aydiyan garanti falanca deyip bolana 10 ming mortbiler 7 ming mortbiler 15 ming mortbiler belli değil. Şoň üçin tijenin bir gaty gowbaka gowy amatly bolam men her ýyl edýän Mukaddes Oradaýynyň hormat üçin edýän ana şoň üçin men şol real amatly bu reklamaňy berip turapdyňyz we подписчиňi köpeldi.